Hemmeňde ýene de salam. Bugün men size öňkü söz berişim ýaly Amerikanski posolstwada nädip interwýudan geçmek barada gurulma resmeli. Byrynjylyk bilen egneşiňiz. Egneşik geýikdiňizde professionallyrak bolup geýikdiň. Professional diýemde edil o toýa baran ýaly giyinmek kökmanda o kostyum bar, tudaşda ne обязательно. Takoy neme bir aýdaly bir garaja jal bar, garaja kögüş, ak köýnek. Ine oglan bolsaňyz da ak köýnek, garaja bar, gara kögüş 7 ýaşa. Başga da tökmana galstum hökmana tam babyçka da hökmana isleseňiz onam goşup bilýäňiz. Babyçkanam galstum özüňde bagly. Gyýdy bolsaňyz bolsa isleseňiz tam jeansy geýikdiň üstünem goja koftiçka geýikdiň. Isleseňiz türkmen köýnekli baryň, olam tapad eden ok isleseňiz kosmetika edin, bolmasy etmeňim. Umumy takoy prezentabilni barmalla, pikir edip göräň häzir näsiz işe täze işe ustrawits etmäge gitjek bolsaňyz, interview nädip geýinip giderdiňiz. Ani edil şonýaly pikirde bolup şol Amerikanski posolstwada şonýaly geýinip gideň. Osaň ikinji eşikden atdan soňky ýene-de iň bir wajyp zatlaryň biri neme? Sizin özüňizi nädip alyp barşyňyz. Indi elbetde siz ilk başta o zatdan geçersiňiz. Indi posolstwa bararsyňyz, osaň security'den geçersiňiz. Toý şo gapysyna oturan garawullar bar, olar sizden sorar interview eden nemäňiz nirde diýip interview kagydyňyz nirde diýer. Sebäbi şu interview kagydyň ýüzünde ýazylgydy da planjy datada sagat plança gelip, osaň siz şonu görkezmeli şolara. Osaň şolar sorarlar, sizem ony elbetde görkezersiňiz, osaň siz içine goýbererler, osaň içine baran gireňiz soň posolstwanyň size garaşyna şu otowda garaşyň diýip sizi oturdurlar, plany bir otowda, osaň sizden başga adamlar olar edilsi diýerler. Вот, osaň hemmeňiz oturup garaşarsyňyz, osaň lişni Aşgabatda bolýanda da şeýle, ýani başga ýurtlarda bilemok näle etjek, ýöne Aşgabatda şöyle barýaňyz, oturýaňyz, osaň olar sizi bir akoşka çagyr, endi nomer berýärler eliňe, tam planjy 20-nji nomer, 21-nji nomer diýel, osaň sizi çagyrýarlar 21-nji nomer diýerler, osaň sizem barýaňyz şol odada, akoşka barýaňyzda, osaň şo ýerde size viza pul töletýärler, atpiçatyk palsyňy alýarlar. Barmajaňyzy. Osaň neme dokumentiňizi, tam pasportyňyzy adyňyzy barlaýarlar da, osaň okey diýip karoçy puluňy tölen bolýan, atpiçatyk palsyň nemeden bolýan, şeý diýip karoçy şol atlaryny neme etýäňde diýýän. Ondan soň olar size aýtýar, "Helki garaşyp oturan otoňyza baraýyn" diýip, osaň siz ýene de helki garaşyp oturan otoňyza barýaňyz. Soň şey dip garaşyp oturýaňyz, osaň siziň indi bir-birden adamlar çagyrylýar da şeýle däm, osaň şol interwýuň özüne çagyrylanyna siz beýle bir aýratyn bir otowjyk bar, bir kiçirek. Ana şol otowa barýaňyz şol neme konsulla gürleşmek üçin şeý diýen. Amerikançylar şeý diýär. Olar iki nokot näme şo näme iki oturma näme bar? Näme diýilýär o türkmençe? Goşa dırnak. Вот. Goşa dırnak. Amerikançylarda goşa dırnak atı neme знаменитый. Okey. Так что neme konsul bilen gürleşmäge girersiňiz, ýene konsulla gürleşmekden öň herki pul bar, siziň töleýän puluňyz şo wiza üçin, şo wizany siz alsaňyzam, almasaňyzam siz syramna şo pulu töläýmeli. Sebäbi bir hili nemede kakatat hyzmaty üçinem diýen ýalrak bolup gitýär takoy pulu. Osaň töläýmeli. Osaň eger birden siz wiza almasaňyz, şo puluňyz siziň köýýär. Şonun bilip galyň, soň ýüregiňiz arap oturmaň, men pulum köýdi diýip şonu öňünden biliň. Вот, короче, ладно, puluňyzy tölediňiz, eýle-beýle, da ýene pul nemesinde, gepinde, to što ýanyňyza maýda çüýda dollardan äkidiň. Sebäbi bar, eger krupny dollar äkseňiz, meselen wizaň bahasy, I don't know, не знаю, tam $130 ýa $125 boljak bolsa, siz şol görün 125-ni äkidiň. Sebäbi siz meselen $150 ýa $200 dat berseňiz, olaryň zdaçysynyň bolmagydylygy mümkin. Osaň size zdaçyny bermemedlikleri mümkin. Şoň üçin puluňyzy biderek neme etmäň, ýitirmäňde şol gönü näçe gerek bolsa maýda çüýde dollar köprek äkidiň ýanyňyzda.
Вот, şol. Tak, inni ladna pul töletdiňiz, eýle weýle demetdiňiz, indi konsulun ýanyna size interview çagyrýarlar. Girýäňiz bir otaga, o ýerde aynanyň aňarsynda o banka baranyň ýaly, banka barsaň näle? Türkmenistanyň bankynda, haça o Türkmenistan bankam şeýlerek nemede indi bärde daşary ýurtda näme banklar şeýle aynanyň aňarsynda oturan adamma bankda. Osaň şu konsulam şon ýalyrak bir hili banka baranyň ýaly aynanyň aňarsynda otury, osaň sizem aynaň bärsinde şoňla gürleşersiňiz. Osaň o sizden sorar, size neme terjimeçi gerekmi diýip. Sizem eger inglizçe özüňize göwnüňiz ýetýän bolsa, onu как бы gerek diýersiňiz. Eger ýok göwnüňiz ýetmeýän bolsa, hawa gerek diýersiňiz. Olaram sorar, orsça gerekmi, türkmençe gerekmi? Eger bilemok Türkiýede viza tapşyrýan bolsa, onu türkçe gerekmi diýip sorar. Siz neme arkaýyn sorap bilersiňiz terjimeçini, sebäbi terjimeçi soramak aýyp zat däl. Hemmek inglizçe bilip ýatanok. Osaň siz terjimeçiniň kömegini soranyňyz bilen siziň viza şansyňyz azalanok. Şoň üçin arkaýyn terjimeçi soraýyn. Aýdaýyn hawa tipa maňa bir türkçe ýa türkmençe ýa orsça bilýän terjimeçi beräýin diýip. Osaň olar şol dili bilýän terjimeçini çagyrarlar. Olam şu konsulun ýanynda siziň diýen matlaňyzy period edip durar. Köplünç konsulun özüm orsça bilýär. Bilemok meniň bir tecrübemde şu wada çelni şu Türkmenistanda oturan Amerikan konsulun köpüsi orsça bilýär. Bilmedik sirän bolýarlar käbirsi, ýöne asyl bilýärler. Olar bir hili şu biziň territoriýa bilen has neme türkmençe bilen oklar elbetde, ýöne imенно orsça bilýärler. Osaň eger orsçaňyz gowy bolsa, belki orsçada gürleşip bilersiňiz konsulla. Kim bilýär. Wot, ýeride iň bir wajyp zatlaryň biri siz gaty mülakatly bolun. Men bilýän biziň türkmen halkymyzda ýa umumy bilemok SNG'de ýöne mene sır tarıp bermäge hiç kim sır tarıp berenok däli mukadiýalar özüňiz düşünýäňizde. Şol Amerikanlarda tersine, Amerikanlarda şeýle sır tarmak yalandan bolsa-da, şeýle ýylgyrmak, gülmek, zat etmek olar üçin gaty bir kulturanyň части, da. Osaň siz şoň üçin sır tarıp duran bolmaly. Özüňizi beýle bir ýüzüňiz bozýalrak bolsa-da, asyl öz tep bolýar, tebigatyň bozýaly bolýar. Şoňa tebigatyň bozýaly bolsa-da, pasoysta interview gitmänkäňiz, hökman öýüňizde trenirawasiýa ediň, aynanyň öňüne seredip, şeýdişdirip, yalandan it ýylgyryş edip, karoçy, trenirawasiýa ediň-de bara özüňizi ýylgyrma, öwrediň özüňize. Sebäbi şu gaty wajy, gaty wajyp. Meniň tanışlamdan diňe sır taran üçin interwiewden geçenler boldy. Türkmenlerden. Ondan aýyň bir oglan wady, bir tanış oglan, olam dadaşrak garnaşymyz, karoçy olam şol oda interview girdi Amerikansk pasoysta şu studentski viza wady. Olin olanyň bir hili ýylgyranda ýüzi güneş ýaly açylýar da bir hili takoy bir dobry görünýär, gaty bir mulayim bir mülakatly gaty görünýär da ýylgyrmasa elbetde ýüzi nämesi ýaly özüňiz düşünýär. Ýöne şu ýylgyranda bir mülakatly bolýar, o da oňa ýylgyr diýip berip aýdypdym da, o da olam baranda diýip duran bolupdyr, şeýle ýürüpdir, gene şeýle ýylgyryp zat edip girip şoňa neme bilen konsulla şoňa gürleşipdir. Osaň helki konsulam o zat aýal ekeni, bir ýaş ulrak aýal ekeni, o 50 ýaşlan näme şo töwerek aýal ekeni, osaň olam helki kompliment beripdir. Vay diýipdir, sen diýipdir, o zat ýylgyryş seniň diýipdir, ulypgaň diýipdir, gaty priýatny diýipdir, sen ulypgaň bir hili neme meni begendirdi, priýatny ulypgaň bar ekeni, neme o zatyň tipa personality diýany. Karoçy sen o zat karakteriň gowy edip görkezýär seniň şol ýylgyryşyň diýip, ýene de birazjyk neme diýipdir oňa, şeýle diýipdir, men sana viza berjek diýipdir. Ýöne viza berjek, ýöne şonudam ikimiz birazrak gürleşär ýerlipdir. Ýöne bir hiç da takynda ýöne bir apşatsiýa etmek. Çünki şu helki oglanyň şeýde bir hili ýylgyryp, mulayim seredip sır tarıp durşy şeýle hoşuna gidipdir helki aýalyň, konsul aýalyň, Amerikankanyň. Odan olam şeýde bana viza berip goýberipdir, bilen bay diýdim, ýylgyryş bilen viza alyň diýip ata oňusynyň prikol tutupdyk. Tak što adamlar, dostlar, gyýdlar, oglanlar ýylgyryň. Çynymy aýtýan şu iň bir neme şeýle privetli we ýylgyryp da edip bir neme da
bilem o bir lotereya utanýal bolup giриň-de şol konsulda görüşeňizde de ýylgyryp salamlaşyň, ýylgyryp nemediň, wiza berjek diýende ýylgyryň da spasiba diýiň. Osa eger wiza berjekkä diýse de o zat eden onda da ýylgyraň, ay onda da spasiba dat diýen olaň elbetde ýylgyrasyň gelmedi eger wiza bermejek bolsa, ýöne всё равно. Hatça bu belki может pikirini ütkederip, kto ýa знает. Osaň şey ýylgyrasyň ýene de bir zat pasol diýelim şu konsulda gürleşeňizde şu interwýuda soranlar sizden sorarlar. Sizin iň wajyp doja bilmeli zatlaryňyz eger okuwajak bolsaňyz siz hökmany suratda, bu hökman okuňyzyň nemesini biliň, adresini ýatdan biliň, toýs planjy köçeniň planjy jaýynda, plany şäherde, plany ştatda zat diýip ýerleşýär diýip şo hökman kollejiň adyny bir biliň, şol adresini bir biliň, ýatdan tutuň. Sizin öz şol gitjek, okuwa gitjek ştatyňyz barada da, şäheriňiz barada da informasiýany internetde öwrenip gidiň. Ol informasiýany prosto Google'a ýazsaňam çykýar, meselem aydaly Chicago okuýýanňyz diýildi. Osan şu Chicago barada ýa-da şu Chicago'nun ýanynda kiçirek şäherde diýildi. Şo ýere gitýän bolsaňyzam siz internetde şu Chicago şäheri barada informasiýa diýip YouTube'da videolar görüň ýa bilem umumy şonýaly informasiýany tapyňda bara şol şäher barada öwreniň. Sebäbi sizden şol konsul 100% soramagy mümkin. Şeýle diýip biler. Okey diýer, sen haýsy kolleja gitdiň diýer. Sizem ay planjy kolleja gitdiň okuma. Okey, näme okujak? Planda da okujak. Toý siz şonu ýatdan bilmeli. Osaň ýene de sora bolýa, ýylyňa näçe төлek etmeli diýer. Sizem aýdarsyňyz tam $12,000 meselemde. Osaň olam aýdar, okey, ýyllyk ýaşaýyşyňa näçe çykar diýip sorar. Onuň plança çykar diýip aýtmaly bolsaňyz. Ol informasiýada kollejiň size iýerjek priglашениýasy bar, I-20, I-20. Ana şonuň ýüzünde ýazylygy tip apşagaňyz näçe düşer, tam kitaplaryňyz näçe düşer, ýyllyk ana şo zatlar ýazylygy çünki kollejiň özü size o informasiýany berýär. Oda şoň ýüzünde okap bilersiňiz. Oda şo sorawlar sorar sizden konsul, osaň siz biläýmeli şonu näçe çykar, jaýyňyza näçe tölersiňiz, eýle-beýle şonýa sorawlary. Osaň sizden soramagy mümkin, Chicago barada näme bilýän diýer. Toý sen barjak şäheriň barada bir ideýaň barmy, sen näme bilýän diýip sorap biler. Şonu siz edip durmaly, şonu siz bara bir bilýän kişi bolmaly. Ay Chicago'da ne şeýle Chicago meselem Chicago'ny näme şol meniň alişne bilýän adym Windy City diýilýär. Toýst şemally şäher diýilip bilinýär-de. Sebäbi aňary howaty bir sowuk şemal urýar, haçan görsäň. Ozaň şoň üçin şemally şäher diýilýär diýip aýdarsyňyz da. Osaň men bilýän diýip bilersiň tam Chicago'da gaty Chicago pizza meselem gaty meşhur New York pizza bilen ikisi näme bäsleşýärler. Karoçy galyň pizzalar barmyşyn Chicago'da da diýip şonýalara. Karoçy internetden Chicago barada ýa-şo okujak şäheriňizde näme informasiýa tapsaňyz şonu aýdyp bilip bilmeňiz gerek. Sebäbi bir hili ýöne bir näme şu işe ýa ýene barýa Amerika gidip ýyzyna gaýtmaz zat diýip şonýa pikir etmesinler. Siz hakykatdanam okujaňyz, hakykatdanam gitjek ýeriňiz barada zat bilýäňiz diýip düşünsinler. Şoň üçin hökmany suratda gitjek ýeriňiz barada öwreniň, hökmany suratda. Osaň näme ýene-de eger turist bolup gitjek bolsaňyz, onda takaya situatsiya, sırtark girýäňiz, sırtark gürleşýäňiz. Ýene de hökman takoy bir näme zat aýdasym gelýär-de, şu amerikanski konsulat barada şöyle gürleşeňizde bara aljyrap ýa bir näme dip gorkup ýa seriozny bolup näme etmek hökmanda olaram biz ýaly adamlar. Olarla gaýtam degişip, prikolda tutuşup, gülüşüp degişden şolaryň hoşuna ýa şolar begenýärler, şonýaly. Özüň swobodny edip da üstünden prikolda tutuvermeli. Takoy degişi vermeli, hiç ile çekinmeli. Olar degişden halyalar, gaýtam bla bir göwne çygadama keno diýip näme etýärler. Osaň wiza şonu da berip bilýärler, ka sen şu göwne çyklygyny düşünem. Şoň üçin arkaýyn degişi gülüşi veriň, arkaýyn özüňizi alyp baryň. Üstünden prikoldan tutubilersiňiz meselemde. Näme diýilersiňiz? Tam aýdal Chicago'da näme etjek zat diýip nämesi sen aýdyp bilersiňiz tip aýna siz wiza berseňiz etjek zatym kän zat diýip şonýa zat diýip bilersiňiz meselemde. Prikol tutýaňyz sen olaram ha zat eden olarlar. Sizem ha diýip gülüşi veriň şeýdi. Karoçy
Neme dostlar, hiç absolutno çekinmeň. Конечно, dokumentlaryňyz hemmedadňyz ýerinde bolmaly, ola nomera jin. Hemmedadň ingliz tili periwod edilen bolmaly, ingliz tili terjime edilmedik bolsa dokumendiňiz, onda siz atkaz alyp bilersiňiz. Ýöne şol dokumentlerle bilelikde siziň özüňizi nähil alyp barýanyňyzam gaty wajyp. Sırtarıň. Ýylgyryň, ýüzüňizi priветli ediň, degişiň, gülüşiň, gitjek şäheriňiz barada informasiýalar öwreniň, size lüboý sorag berende gön jogap bereriňiz ýaly meselem o netjek, bu netjek, o şäherde bu barmyşyn, bu şäherde bu barmyşyn diýip arkaýyn özüňiz şon ýaly alyp baryň. O zaman siz wiza almaga şansyňyz has köpeler. Bolly başga-da näme sizi ýene-de şu interview zatlara eger soraňyz adyňyz bolsa kommentariýalarda ýazyp bilersiňiz. Men başardymdan jogap berin. Ну всё, da başga особо aýtjak zadymam ýok. Da sorak berseňiz başardymdan jogap bererin. Eger ýene täze temalar, başga temalar esleseňiz, onam kommentariýalarda ýazyp bilersiňiz. O temalar hakynda-da video snimat etjek bolaryn. Häzirlikçe bolsa hemmeňize sag bolun. Paka paka.